Bismillahirrahmanirrahim. Bir-biriň aýbyny aýtmaly däl. Hiç wagtda bir dostumyzyň aýbyny başga bir dostumyzyň ýanynda ýatlamaly däl ekeni. Hatda bul dastany köp aýtdym men sizlere. Bir muallim bar eken diýen. Şagirdi ýanyna gelipdir kança ýyllardan soň. Şaýt içiňizde bilmeýänem bar bolsa, şony şeýdip otyryn. Ustadyň ýanyna gelipdir, aýdypdyr ki, Ustad, meni tanydyňmy diýipdir. Ustad ýüzüne garap durupdyr, şägirdi tanymapdyr. Ustad aýdypdyr ki, Men-ä-hä seni tanymadym diýipdir. Soň şägirt aýdypdyr, Men pylan medresede, siziň ýan, pylan mekdepde siziň ýanyňyzda okuyordum, pylany ýylda diýip aýtdy şägirt, amma ustad aýtdy ki, Tanymadym diýdi. Soň şägirt aýtdy ki, Men diýdi, mekdepde pylan gün diýdi, bir dostum, bir hemdiwalymyz, hemsynfymyz bir sagat takynyp gelen ekeni. Soň bul sagata göwnüm gitdi-de, mundan ogurlap aldym. Ogurlap kisä tykdym, soň bul hemsynfymyz size şikaýat etdi. Soň siz bolsa synfyň derwezesini gulpladyňyz-da, gaýtladyňyz, Soň bizleri ýerimizden turuzdyňyz. Ýerimizden turzanyňyzdan soň, gözlerimizem ýumdurdyňyz. Soň özüňiz gelip billeriň kiselerimizi çokaladyňyz. Bir tarapdan kiselerimize talaşy etdiňiz. Bilahyra maňa nobat gelen pillän, indi hemmäň gözi ýumulgy. Maňa nobat gelepler meň kisämi eliňiz tykdyňyz, sagat meniň kisämden çykdy. Siz bazam Synfyň ahyryna çil talaş edip gitdiňiz men bildirjek dä bolup. Meni biizzet etjek däl synfyň ahyryna çil talaş edip gidip, pes ýene jaýyňyza gelip sagaty miziň üstünde goýduňyz-da gözleriňizi açyň diýdiňiz. Ana bizler gözlerimizi açdyk, sagat miziň üstünde dur, ýaňky şikaýat eden ogluňa oglana bu sagaty berdiňiz, ogry synfda kimligini aşgär etmediňiz. Meni biabru, biizzet etmediňiz, ana şo günden men äht etdim, men eger wezipe icra etsem, muallimlik wezipäni etjek. Eger men wezipe icra etsem zindegimde, ussatlyk wezipäni icra ederin diýip, men muallim boldum diýip ussadyna şo diýdi. Indi jalyp bu ýerde. Azizlerim, ynsanyýet diýip bir zat bar. Ustady şagirdine aýtdy ki, Wallahi kasam diýdi, menem şo gün diýdi, oglanlary bir tarapdan talaş etdim, sizler gözüňizi ýumdurdym, öz gözümi ýumup talaş edentim diýdi. Öz gözümi ýumup, sizleriň kiseleriňizi talaş edentim, ta ki şol ogurlanan, ogurlan adam hem meň ýanymda bilinmesin. Şol şägirdem meň gözümde tanylmasyn diýip, men gözümi ýumup, agtarypdym. Men şu çaka çyly kaýsy şägirdim bilen bilem ýokdum, megerenki sen bu gün aýtdyň diýdi. Azizlerim, bul ynsanyýet bul. Bu ynsanyýet bul. Ynsan ynsanyýetlik etmeli. Eger bir medresede ýaşaýasaň, bir jaýda ýaşaýasaň, hiç wagt biriň aýybyny aýtma. Hiç wagt biriň aýybyny başga bir dostuň ýanynda aýdyp, ony برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.